Salam ildeşder, videomuzun bu etki sanına ähliňize hoş gördük. Bu etki videomuzda biz HSK1 değişli bolan 10 sany sözleri öwreniriz. Size peýdasy däger diýip umyt edýän. Bugünkü öwrenjek ilkinji hieroglifimiz, yani şu görýän hieroglifimizdir. Onuň okulşy dou. Elimden aýtalan çingama du. Dou. Dou. Bu hieroglifin türkmençesi, yani bary, hemme, ähli diýen manylary aňladýandyr. Gelin sözlemleri okalyň. Çingama du. 他们都喜欢吃中国菜。他们都喜欢吃中国菜. Bu söz Türkmençe tercüme edemizde olaryň bary hytaý naharlaryny iýmegi halaýar diýen manyny aňladýar. İkinji sözlem okaýas. Çingama du. 这些都是我的东西。这些都是我的东西. Buların hemmesi meniň zatlarym diýen manyny aňladýandyr. Hieroglifin ýazylyş ezigerligine ünsürip seredin. İkinji hieroglif, bu görýän hieroglifiňiz du diýip okulýandyr. Elimden aýtalan çingama du. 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 Bu hieroglifi türkmençe, yani okumak, daşyňdan okumak diýen manyny aňladýandyr. Sözlemi okaýas. Çingama du. 这个汉字我不会读，不会写。这个汉字我不会读，不会写. Bu söz Türkmençe tercüme edemizde bu hieroglifi men okabam bilenmok, yazbam bilenmok diýen manyny aňladýandyr. Hieroglifin ýazylyş ezigerligine ünsürip seredýäs. Indiki söz. Bu görýän hieroglifimiň pinýini şeýle okulýar. 对不起，对不起. Elimden aýtalan çingama du. 对不起，对不起. Bu hieroglif Türkmençe manysy, yani bağışlaň diýen manyny aňladýandyr. Sözlemleri okaýas. Çingama du. 对不起，对不起. Bağışlaň. 没关系，没关系. Ziýany ýok. Hieroglifin ýazylyş ezigerligine seredin. Esasan da çi diýen hieroglifin ýazylyş ezigerligine ünsürip seredýäs we ol azajyk çylşyrmyrakdyr. Indiki söze geçýäs. Bu görýän hieroglifiňiz duo diýip okulýandyr. Elimden aýtalan duo. Duo. Aslında duo diýen hieroglif ol köp kän diýen manynda aňladýandyr. Yani HSK1'de duo diýen hieroglif, yani şeýlerak ulanylýar. Onuň başgaça manysy näçe, näçese, näçerak diýen manyny aňladýar. Haçan duo ezinne sypat gelen halatyny. Sözlemleri okaýas. Çingama du. 房子多高？房子多高？Bu sözlemi Türkmençe tercüme edemizde jaý näçerak beýiklikde diýen manyny aňladýandyr. İkinji sözlem okaýas. Elimden aýtalan çingama du. 你女儿今年多大了？
你女儿今年多大了? Sizin gyýyňyz bu ýyl näçe ýaşynda diýen manyny aňladýandyr. Bu bolsa hieroglifyň ýazylyş eziderligi. Bu görýän hieroglifyňyz 多少 diýip okulýandyr. Ýüzümden gaýtalan 多少 bu bolsa türkmençe näçe diýen manyny aňladýar. Sözlem okaýas, ýüzümden gaýtalan 请跟我读这个杯子多少钱? 这个杯子多少钱? Türkmençe terjime edemizde bu bulgur näçeden diýen manyny aňladýar. Ýani bu bulgur näçe puladan, näçe manatdan diýen manyny aňladýandyr. İkinci sözlem okaýas, ýüzümden gaýtalan 请跟我读你们学校有多少个学生? 你们学校有多少个学生? Sizin mektebiňizde näçe sany okuwçy bar diýen manyny aňladýar. Hieroglifyň ýazylyşyna ünsep seredýäs. Bu iki hieroglif näme de bolsa azajyk aňsadyrakdyr ýazmasy. Innik söz 儿子 Ýüzümden gaýtalan 请跟我读儿子 Bu görýän hieroglifyňyz onuň türkmençesi oğul diýme aňladýar, ýani oğul çaga. Sözlem okaýas. Ýüzümden gaýtalan 请跟我读你儿子在哪儿工作? 你儿子在哪儿工作? Seniň oğluň nerede işleýär? Innik sözlem okaýas, ýüzümden gaýtalan 请跟我读我儿子在学校工作他是老师我儿子在学校工作他是老师 Meniň oğlum mektepde işleýär. Ol muallim diýen manyny aňladýandyr. Bu iki hieroglifyň ýazylyşy eziderligi şu görýän şekildedir. Ýani olar ýazmak biz üçin hassa ýeňil. Indi görýän sözüňiz ol R diýip okulýandyr. Ýerinden aýtalan R. Bu iki diýmekli aňladýar, ýani ikilik san, iki san diýmek aňladýar. Sözlem okaýas. Ýüzümden aýtalan 请跟我读他们是2年级的学生他们是2年级的学生 Olar ikinji sınıf okuwçylary diýen manyny aňladýandyr. Bu hieroglifyň ýazylyşy şu görýän şekildedir. Bu görýän hieroglifyňyz fan diýen diýip okulýandyr. Ýüzümden gaýtalan fan diýen. Onuň iki san manysy bardyr. Onuň birinji manysy mehmanhana diýmek aňladýar, ikinji manysy bolsa naharhana diýmegi aňladýar. Sözlem okaýas, ýüzümden gaýtalan 请跟我读今晚我们要住在这家饭店今晚我们要住在这家饭店 Bunu Türkmençe terjime etmezde bu ýeje bu mehmanhanada galarys. Ýalnysy da bu ýeje bu mehmanhanada ýaşarys diýen manyny aňladýar. Innik sözlem okaýas, ýüzümden aýtalan 请跟我读没时间做饭了去饭店吃饭吧
没时间做饭了，去饭店吃饭吧. Bu sözlerini Türkmençe tercüme ettiğimizde yani nahar edere vakit kalmadı, yer naharhana gidip naharlanalı diyen manini anlayanlar. Fan diyen sözünün ikinci manisi naharhana demeyi anlayan. Hieroglifin yazılış ilgiderliğine ünsörüp seyrediyaz. Bu gören hieroglifiniz feyci deyip okuyanlar elimden aytalan. Feyci, feyci. Bu olsa Türkmençe uçor demeyi anlayan. Sözlem okuyaz elimden aytalan. Çinge modu. 我坐飞机去北京。我坐飞机去北京. Bu sözlem Türkmençe tercüme edemizde yani men uçorda Pekin'e gidiyor. Ya olmasa da men uçora menip Pekin'e gidiyor diyen manini anlayanlar. Hieroglifin yazılış ilgiderliği şu görüyen şeklindedir. Bugünkü öğrenecek en sonki hieroglifimiz yani şu hierogliflerdir. Olar 高兴 高兴deyip okurlar. İzimden aytalan. 高兴 高兴. Bu olsa sıfat yani Türkmençe tercüme edemizde şat demeyi anlayan. Sözlemler okuyaz. İzimden aytalan. Çinge modu. 很高兴认识你，很高兴认识你. Siz bilen tanışma, öğren, şart. İlk sözlem okuyaz. 认识你，我也很高兴。认识你，我也很高兴. Siz bilen tanışma, men hem öğren, şart diyen manini anlayanlar. Hieroglifin yazılış ilgiderliğine ünsörüp seyrediyaz. Tapamızın guru geçmediği için siz için bir kiçirak bir yumuş tayarladım. Kiçirak oyun değilsen ama olacak. Yani şu görüyen linkinizi men aşağıda koyuyorum. Şunun üstüne bassanız şeylerak bir pencere ekranınızda yüze çıkar. Bu yerde neme var? Bu yerde yani HSK1'e değişli olan yani birinci ilkinci sözden başlap 150. söze çenli sözlerin hemmesini şeylerak bir tablica yerleştirdim. Bunu ne edip etmeli? Yani aşağıda görközüşüyle bir neçe mesela her liste 10 tane söz verilendir. 10 tane hieroglif verilendir. Bu hieroglifler bizim hem öğrenen hierogliflerimizdir. Onlar HSK1'e değişli olan hieroglifler. Şu gören aşağıdaki hierogliflerinizi şu tablicanın içinden tapacak olun. Böyle etmenin manisi, maksadı neymi? Yani sizin gözünüz hierogliflere öğrenmesi için şeylerak bir oyunu oynamak öğren faydalıdır. Her bir PDF'in içi 2 tane listen duruyor. Bu birinci list, bu olsa ikinci list. İkinci liste yani cevaplar yerleştirilendir. Şunun için ilk öğlen şu birinci listeden sonra cevapları ikinci listen özünüz gözlep tapıp bilirsiniz. Eğer de şu PDF'leri özünüze indirip almak isteyen olsanız onu ilk öğlen şunun üstüne basın. Ondan sonra şu yerde bir düğme vardır. Yine şu gören düğmeniz, şunun üstüne bassanız indirip alıp bilirsiniz. Size bu birinci Müslüm Hytaý diline ki hieroglifleri yadda saklamak için size aracığım olsa peyda getirir deyip ümit ediyen.
Egerde şu düşürülen video size azıcık olsa payda isteyen olsa, onu YouTube takipama agzaw bolmaňyzy, like basmaňyzy sizden haýyş edýän. Çünki sizin her bir gollaňyz meni öz işime hassa höwüslendirýär, ruhlandyrýar. Egerde hytaý dil hakda bilesiňiz gelýän, ýa-da bilmeýän zatlaryňyz bar bolsa, aşağıda tesirlerde ýazyp bilersiňiz. Başardygymdan tesirleriňize jogap berer, ýa bolmasa sorularyňyza görä video taýýarlap size ýetirer. Ona näme indiki videomyzda görüşençek hoş, sag bolun.